Bir dünya tevani ki uqba khari bi kharjan men verne hasret beri. Dünyanın menen cenneti satın alıp bilýän, dünyanın menen Hudaýyň ryzaýatyny tapyp bilýän, dünyanın menen peýgamberleň gadam basan ýerine basyp bilýän, peýgamberleň ýygyna düşüp bilýän, Hudaýyň hak dosy bolup bilýän. Bir dünya tevani ki uqba khari bi kharjan men verne hasret beri. Satın alışı mahal fırsattir can doğancağım yoksa ökünörsün deyiptir. İnhe doğulluk diyen naşe. Peygamberimiz oları doğun ediptir tamam Müslümanları gör doğunun beraberini ediyen işini. Ey savatli, ey cavan dostlar, ikimizin bir gurrunumuz var. Huda için kulak açı var adı. Gözün aç, kulağın geri kovcetti. Bir tufur adamlar var, bir tufur dinanalar var. İnşallah azdır. Onlar biz camianı özdemeli. Biz bayat camianın yağdayını muraat etmeli. Camianı özdemesin bulmaz ahim deyip maksadı näme? Egin maçtan çıkakana bet hicat gezecek bolup aytiyan kepleri. Biz camianı özdemeliyip haram toy tutmadan çürüyüm aydiya. Halkı öre olmasan bolmaz ahim, halkı özlemesen bolmaz ahim. Hidi camia öre olmasan bolacak mı? Camianı muraat etmeliyip aydiye haram toy tutacak bolup. Ya meselen bir benden denanası bilen başka birinin eri ikisi gülüşü atıyla. Delili näme? Camianı özlemesen bolmaz ahim, camianı muraat etmesen bolmaz ahim, camia öre gitmeli ahim, camianı özlemeliyip de bir de haram yerde mınna tutu atıyla. Ya meselen mahvar alacak, film ödeyecek. Delili näme? Camianı ödemeli. Camia wara olmalı. Ya mesela camia wara olmalı. Ne kadar nefer erhileyi bilen 5 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 10 yıl ver davat çözülen ak. Erden anasının kıssavati camia wara olmalı bir haram iş ettirecek bulup. Ya zinanası adamsına eziyet veriyorti. Camianın halini öde, camianı muraat etmeli. Camia wara olmalı. Adamsına bu kadar eziyetleri verip be bir haram işten çürüyüm. Ya bir tofar camia wara olmalı, camianın halini özdemeli, bir cemi girine esselamu aleykum deyip bilen akda. Näme deyip? Bir ahun yanak, bir başka yurttan gelen yanak didirmeyecek bolup, diyasa salam diyecek, yoksa onu aytacak derler. Hud peygamberimizin namazda salam verýänimin esselamu aleykum ve rahmetullah mana asıl aytıp bilen akda. Näme deyip? Camianı özdemeli, camia wara olmalı. Ya mesela bir tofar cemin içinde Allah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber şılar aydıp bilen akta. Näme deyip? Cemden çekinye, cemin halini özdeye. Men sizden sorağım mı? Şıla adamlar iken ne kadar camianın halini özdeyesip haram işe murtekep bolýaly. Näme deyip? O zenane iki çağasın elini alıp meriz şu oğlum, şun düktür pulun tapamak deyip öyle de bilye şu zenana garip zenana pulun tapmaniye camianı özlemeliyip şunda harcın beramiye bir tadı näme deyip camianı muraat etmeye bir tadı näme deyip camianın halinden haber almaya hani camia wara olmalı aytiyan kefi hani insafi hani hayasi hani imani hani vicdanı hani camianın meridi var onu näme gözlemeye benden doğuncağının bergisi var diyet düşüptür. Ödü de bilye şuna berse lep cayı hakkı dem. Ediyen işi erheley ol öyde palaniye bir müşkül düşüptür. Huday saklasın fakat şu hiç şuna kömek etip bilene. Şun borcunun yarısını boyundan çıkart bilye mi? Hani camianı özlemeliyen kefi. Hani zenanı olova aylanıp da ya bergim ma, ya çörüğüm tapamak, ya pulum tapamak, ya meridim ma, ya şuna mendeştat ayduvati. Hani ovasındaki camianı özlemeliyen adam. Bir tadı Müslüman doğununu hor olup girip beka näme deyip gözlemeye? Bir tadı näme deyip camianı muraat etmeye? Hani camianı riayet etmek? Hani fakirini özlemek? Hani camianı dinini özlemek? Hani camianın mektep tabistaniyetini ödemek. Camia wara olsun. Camianın halini muraat etsin. Hani doğuncuk berge düşüptür. Camianı muraat etýän adamla yerek gidiptir. Hani bu kadar ağlayan gurrunlar. Toy tutacak, bilýär şu toy tutacak adam çyndan garyp adam. Mehrin tapmanly.
Hemmesi de bilýär şol jamiany özüm milliýän adamlar. Bilýär şol mustahakdygyny, garypdygyny, fakirdygyny. Mehrini özüm bereýin, men jamiany halyny özleýän bilermi? Näme diýip etmeýär? Han jamiä waryň özleýärligi, han jamiany muraat edýärligi. Näme diýip haram iş insan etjek bolanna, men jamiany özleýän, jamiany muraat edýänni baýdýär. Hudaýyň buýrugyny tutup, Hudaýyň dosty boljak bolup, musulman dogunumdur men diýip şoňa bir kömek etjek bolanna, eger jamiä bilen iş ýok, halk bilen iş ýok, men zindigim başga, halkyň zindigisi başga diýe oturýar. Peygamberimiz amyn söýmändir. Dinimiz amyn söýmändir. Hudaý amyn söýmändir. Tamam musulmanlar dogonypdir. Dogonyň boýnunda haky bar diýipdir. Hazreti Sa'di aleyhi rahme diýär: "Ve garraftu asar khayrash namand, nashayat pasim mergash alhamd khand." Şo jyra adamlar ölünden soňra ýygynden alham kul huwallahu okuyjak bolup berme diýipdir. Ve garraftu asar khayrash namand, nashayat pasim mergash alhamd khand. Fakat keplemeni bilip de haram iş etjek bolanny öwe düşüp jamiä özemilliye. Ve garraftu asar khayrash namand, nashayat pasim mergash alhamd khand. Oňa ýygynden alham kul huwallahu okuýasyň degelen ak diýipdir. Ol musulman dogan hiç gözlemýärdi ki. Bir sadaka berdat beren bolsa da bolýa, yalandan çyndan o sadakanyny gıybet töhmetden noli, onda hiç sogaby ýok, şo garşyna israf, gıybet, töhmet, onuň ýamanlyk bilen geçýär. Ondan nas sogap tamam bolup görmez. Gelmedikde bilen öküleşmeli, gelinle bilen gurrun. Inha jamiany muraat etmeli, ýanky adamlara aýt. Jamiany özleýär diýip ýanky adamlara aýt. Musulman doganyň halyny muraat etýär diýip ýanky aýt. Wene anasyna gelip çyran söndür diýip naharyny itikleýär. Naharyny oňa gaşyn, ewne gaşyn sürýär. Özi için tutup ýatyp galýar. Jamiany özleýär diýip muňa diýjekmi? Ya egin başyndan çykyp Allah Taala'nın haram eden ladyna Hudaý Taala ey bendem edme şilişi diýip oňa murtakip bolan adam jamiany özledigimi? Ya bir garyp doganjygyny özleýän adam jamianyň halyny muraat etýär. Hemme deyip özümüzü ağlamalı. Özümüzü ağlamalı. Hudaýa ağlap boljakmy? Yaradan Kadir Beyik Allah'ını ağlap boljakmy? Ey mümin musulman dogolla. Hemme deyip özümüzü ağlamalı. Jamiany özleýän adam, jamiany muraat edýän adam, jamianyň halyny raýat edýän adam, jamianyň merihine ýetişer. Toyuna yetişer, bergisine yetişer, mektep tabistani, tomuslaryna çağılara okutýanmy? Hani okudylýan? Okutýan kim? Okudylýan kim? Kim okutýar, kim okutmaýar? Pikrini işleder, puluny harj eder, zähmet çeker, jamiany özleýär diýip muňa diýmeldir. Musulmanlar özleýär diýip muňa diýmeldir.